Opozisiya lideri Svetlana Tikhanovskaya Belarus häkimetleriniň jenayaty ýatdan çykmaz diýär. Inni 19-njy gün prezident Vladimir Putin'in Aleksandr Lukashenka'ny häkimet başyna mäkäm saklamagy ýardam bermek üçin Rus howpsuzlyk güýçlerini Belarusa ýerleşdirmek ähtimallygyny işaret etmegi bilen Belarusdaky syýasy krizis has howply tapgyry girýär. Ýurda Rus güýçleriniň ýerleşdirilmegi ýalňyş bolar diýip öz-özüni sürgün eden öňkü prezidentlige dalaşgar we opozisiya lideri Svetlana Tikhanovskaya aýtdy. Bu biziň içerki problemamyz. Bu içerki problemany Belarus halky Belarus hökümeti bilen çözmeli diýip Tikhanovskaya Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna aýtdy. Tikhanovskaya 28 awgustda Azat Ýewropa Azatlyk radiosyny bilen Vilniusdan gürleşdi. Ol Vilnius'a maşgalasyny atıran haýwatlaryň arasyna gaçyp barypdy. Onun 9 awgustda prezidentlik saýlawlaryna Lukashenko bilen bäsleşek bolan adamsy Sergey saýlawlardan öň tutsuk edildi. Wehnidem tutsuklukda galýar. Habar berilmegine görä Minskiň etegindäki bir türmede Odal öý hojalykçy eje bolan we iňlislerini ökde gürleýän Tikhanovskaya adamsy tutsuk edilenden soň onuň işini öz üstüne aldy. Soňra ses berişligiň Lukashenkanyň peýdasyna galplaşdyrylanlygy baradaky aýyplamalar sebäpli opozisiya protestleriniň möjümegi bilen Tikhanovskaya medeniýet tulgamyny tanymal şahsiýetler bilen bileleşip opozisiýanyň utgaşdyrjy geňeşini döretdi. Geňeşiň bellenilýän maksady täze saýlaw boýunça Lukashenkanyň hökümeti bilen gepleşik geçirmek, saklanan protestçileriň boşadylmagy we prezidentiň häkimetden aýrylmak mümkinçiligi. Ýöne Lukashenko kejirlik bilen muny ret edýär. Soňky günlerde prokurorlar geňeşiň Minskde galan iki liderini tutsuk edip hemde beýleki agzalary şol sanyny Nobel bayrağının ýeňejisi Svetlana Alekseýewiçe sorag edip utgaşdyrjy geňeşe garşy jinayet işini ılan etdiler. Tutuş Belarusyň şäherçelerini we şäherlerini onlarça müň protestçi köçä çykdy. Minskde geçirilen iň uly ýygnaşykda belki de ýüzlerçe müň adam köçä çykdy. Opozisiýanyň köçelere dökülmegi Lukashenkanyň 26 ýyllyk dolandyrşyna iň uly päsgelçilik boldy. Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna beren interwýusyny Tikhanovskaya ýene bir gedek Lukashenkany wezipeden çekilmäge çagyrdy. We zähmet ýoluny tamamlamakda wezipeden çekilmegi onuň üçin münasip karar atlandyrdy. Ol wezipeden gitmegi gany gyrgynçylygy urup halkyň ýigrenjini alman, diňe ýurdu uzak wagtlap dolandyran we halkyň haýyşy bilen wezipeden çekilen ilkinji prezident bolsa, bu onu gadyrly ederdi diýip bolaýtdy. Lukashenko erkin we adaletli saýlaw boýunça edilen çağırışlara garşy çykmak bilen bir hatarda demonstrantlara garşy has ýowuz şemeleşekdigini işaret etdi. Belarusyň iň möhüm ykdysady we strategik hyzmatdaşy bolan Russiýa tolgunçlyklary ýakyndan synlaýar. Kreml planlaýjylary haçan 2014-nji ýylda Ukrainada köpçülik protestleri Russiýa prezidentiň wezipeden çekilmegine getirenine bolan wakalaryň gaýtalanmagyndan ägä bolýarlar. Kremlin krizisi potensial gaçyşygynyň ähmiýetini görkezip Lukashenko saýlawdan bäri Putin bilen adından 5 gedek telefon söhbetdeşligini geçirdi. 27 awgustda Russiýanyň döwlet telewizionyna beren interwýusyna Putin Lukashenkanyň haýyşy boýunça Russiýanyň ýörüýti howpsuzlyk güýjüni döredenligini ma'lum etdi. Bu Moskwanyň Belarusa fiziki taýdan gatnaşmagynyň mümkinligini görkezýän şu wagtda çenli iň açyk alamat boldy. Biz ýagdaý gödäwçilikden çykmasa muny ulanmalyk boýunça hem ulalaşdyk diýip Putin aýtdy. Tikhanovskaya Putiniň sözleriniň aýdynlygyny aýtdy. Ýöne ol Rus güýçlerini getirmegin zerur däldigini ýytdy.